Bir adamy gettonyň içinden çykaryp bilersiňiz, emma gettony ol adamyň içinden çykaryp bilmersiňiz. Thierry Henry. Söze bugün çağalymyň gahrman Thierry Henry'niň sözü bilen başlamak isleýär. Getto näme? İlki şoňa seredeliň. Getto bu köpçülükde kän adam ýerine goýulmaýan, pes, ejiz berilen adamlaryň ýaşaýan we her hili kanun bozmalaryň işlenýän raýonlaryna berilýän ad. Şeýlerek düşündirsem has gowy bolar. Meselem, hiç ýerini bilmeýän bir şähere gitdiňiz we ol ýeriň adamlary size gün ýaşandan soň gitmeli däl ýa-da uzak durmaly diýilýän bir ýer. Ana şol ýer getto we biziň gahrmanymyz şol ýerde öňüp ösdi. Thierry Henry 1977-nji ýylyň 7-nji awgustunda Paryжyň goloýundaky Les Ulyss'te dünýä geldi we gettoda öňüp ösdi. Henry'niň maşgalasy kiçijek bir etajly jaýda ýaşaýardy. Durmuşlary kän bir öwürlük däldi. Kakazy Henry'ni kiçi wagtyndan sporda berdi we bütün energiýasini sporda bermegini isledi. Çünki Kakazy ýaşaýan ýerindäki bolýan belalardan Henry'ni uzak tutjak zadyň futboldygyny düşünýärdi. Henry batly çağady. Kakasy Antoine'ň aýtmagyna görä, Henry'niň çağalyk dostlarynyň köpüsi häzir kanun bilen arady problemaly adamlar. Onuň iki zatdan birini saýlamaga haky bardy. Ya oku, ya da futbol. Sapaklary bilen arasy gowy däldi. Şonuň üçin futbolu saýlady. Käme hallar oňa has gaty daradygymy bilýärdim. Ýönümüňe puşman däl. Sebäbi diňe şeýle on belalardan uzak tutup bildim diýip Kakazy Antoine gürrüň berýär. Çağı wagtym daş töweregimde görýän zadym diňe betondy diýip aýdýar Henry. Uzun çal binalar we şol binalaryň arasynda kiçijek köçelerde topuň ýyzyndan kowalayan oglandy Henry. Raýonda birje top bardy we 15-20 çağı. Belki ol döwürler bilen okdy. Ýöne ol top bilen bütün beýlik çağalardan köp oýnamagy, olary ýyzyndan kowalatmagy, ýeňmegi öz-özüniň eden birinji türgenleşigidir. Gysga bir wagtyň içinde Henry'niň futbolda nähili gelejeginiň bardygynyň signalyny berip başlapdy. Henry futbolu Les Ulyss ve Palaiseau klublarında oynap başlapdyr. Ol 14 ýaşynda bolsa Fransiýa döwletiniň FFA-nyň Clairefontaine akademiýasyna girmek başarýar. 1994-nji ýylda şol döwrüň Monaco-nyň treneri Arsène Wenger tarapyndan ýazarlanýardy we soň onu şol kluba transfer etdi. Emma Henry'niň gelen ýylynyň soňunda Arsène Wenger Monaco-dan ýollaryny aýrypdy. Henry 4,5 ýyllyk üstünlükli döwür geçirdi ve bir Fransa Ligi çempionu ve 96-njy ýylda Golden Boy sylygyna münasip boldy. Bu 18 Fransa ýygyndy topar bilen Ýewropa çempionu boldy. 122 oýuna çykdy we 25 gol salypdy. Az görünýär, şeýle dämi? Emma ol ýyllarda Henry kanat oýunçusy edip oýnadylýardy we ol gola köp ýakyn oýunçu däldi. Ondan soň Henry Fransiýa 98 dünýä çempionatynda çempion bolupdy we oýnan 6 oýnunda 3 gol salypdy we köp trenerleriň ünsüni çekipdi. Häzirki Mbappé nähili bolsa, Henry hem şonuň 1-2 ýaş uly görnüşidir. Henry ören tiz we ören çalasyn we hayrana galdyran driblerdi. Ve şol dünýä çempionatynda garşy oýnan ähli toparlarynyň sag kanat oýunçularyny ismat edipdi. We soňky ýylyň dekabr aýynda Italian döw Juventus'a goşulypdy. Emma Juventus'un treneri Marcello Lippi Henry'niň oýunyny tapyp bilmändi. Marcello Lippi Henry'den iza gaýdyp gorak hem kömek etmegini isleýän üçin Henry öz oýunyny oýnap bilen okdy. Taktiki oýuna hiç goşulyp bilen ok we öz jan köýerleri tarapyndan sykylyk eşitýärdi. Henry ol döwri futboldan sowadiýan döwür diýip ýatlap geçýär. Onu 17 ýaşynda Monaco'dan getiren we soň ol ýerden aýrylan Arsène Wenger'iň içinde Henry'ni klubuna getirme islegi bardy. Ol Juventus'ta 7 ay galan Henry'ni 99-njy ýylyň ýarysynda transfer edýär. Ol ýyllarda tiz we çaslan oýunçulary kanatda oýnatmak modudy. Çünki hemme toparlar dünýäli 4-4-2 sistemi bilen oýnaýardylar. Ýöne Wenger'iň Henry üçin başga bir plany bardy. Ýaş oýunçulary ýetişdirmekde gaty güýçli bir trenerdi Arsène Wenger. Ol Henry barada şeýle diýär. Bu oglanyň ýekiji gerek zady özüne ynam we soňkuny okudy goýma urgulary öwrenmekdi. Bulardan başga dünýäniň iň güýçli golçy bolup biler ýaly ähli gerekli ustatlygy bar diýärdi. Wenger onu 1,97 metrlik kanonyň ýanyna goýup idealny iki hüjümçi döretdi. Ol ýyl Manchester United çempion bolsa da
Arsenal ikinci bolupdy. Olar Ýewropa Ligasynda öňünden çykan ähli toparlary ýykan ýumran edýärdiler. Olar finalda Galatasaray'y 11 metrlik urgularda yeňilipdiler. Kubok UEFA-ny almady, emma gowy sezon geçiren Henry 25 gol salypdy. Ýewropa çempionaty başlady we Fransiýa milli ýygyndysy bu ýyl Ýewropany hiç ýyl deňeden hem oynaman alypdy we baş rolda ýene Henry bardy. Arsenal bilen gitgide bütünleşen Henry we ol ýyllaryň Manchester United'na gowy garşylyk berýän topardy Arsenal. Her geçen gün Henry killeri öwrülýärdi. Arsene Wenger'iň Arsenalyna gelen soň Henry'niň performansy ösmekde durmak bilmedi. Angliýada golçy bolmak üçin näme gerek soragyny Henry diýip jogap berýärdiler. Onun özüne mahsus ayak içi uruşu bardı. Henry çep tarapdan içeri girmeyene başladı mı, eyyem bu gol diýmekdi. 11 metrlik jerimi meydançasyna giren wagty, gaty sowukkanly düwelin her kim golunu esine alýardy. Ol gol atmagy nahar ýan ýa-da suw içen ýaly rahat bir şekilde başarýardy. Ve atan iň odan gollaryndan soň hem ýüzüniň rahatlygy jan köýerler hayran edýärdi. Hiç bir söz Henry'ni tarif etmege yetmeýär. Henry şu wagta çenli gelen iň köp öz stilini döreden golçudur. Henry ve bu temada onun bilen ýarşyp biljek ikinji birini men intek görmedim diýär Robert Pires. Ol kanu ýaly agyr hüjümçi bilen hem Bergkamp ýaly yaradyjy oýunçy bilen hem bile oýnapdy. Ol gol, pas, duran toplar, jerim urusy hemmesini başarýardy. Onu käwat kanatlarda, käwat orta polýada oýnap ýörenini görmek mümkindi. Emma ol edil bujenlik kurulan sagat ýaldy. Gol salma wagty gelende hökman bir ýerden çykardy we golunu salardy. Ýagny gerek wagty Batman, gerek wagty Robin Hood'dy. Arsenal 2001 sezonunu ikinci yerde tamamlapdy. Soňky ýyl Man U'ny tahtdan düşürmegiň wagty gelipdi. Sezonu baryo 3 ýeňilgi bilen gutoran Henry'li Arsenal Gyzyl Şeýtanlary içerde we daşarda ýeňip 87 açko bilen çempion boldular. Henry 44 maçda 31 gol öz adyna ýazdyrypdy. Bu onuň Arsenalda birinji çempionlugydy. Her biri öz wezipesini gowy ýerine ýetirýän organizm ýalydy Arsenalyň düdümi. Olaryň şol ýyldaky düdümi Derwezaman Simon, Patrick Vieira, Robert Pires, Lundberg, Sol Campbell, Ashley Cole, Bergkamp ve bu maşina ýaly toparyň esas problemi çözüjüsi Henry'di. 2002 dünya çempionaty Henry üçin şowsuz boldy. Soňky 2 ýylyň çempionu Fransiýa gol hem salyp bilmän öýlerini gaýdypdylar. 2002-2003 Premier Liga ýarşy gaty çekilişkili geçdi. Utarmagy 3 hepde galyndy. Öz öýünde Leeds United'e boyun egen Arsenal çempionlugy Man U aldyrdy. Emma bu syýlagy ýygyna almagy uzun sürmedi. Arsenal soňky sezon hiç ýeňilmän 90 açko bilen çempion boldy. Bu enten Premier Liganyň hiç bir oýuny ýeňilmän alynan ilkinji we ýekedek çempionlugydyr. Henry Euro 2004'te yarım finalda Gretsiýa utulan Fransiýanyň bir bölegidi. Dünya futbolu ütgeýärdi. Derwezen öňüne awtobus çeken we soňky 3 oýuny 1-0 hasabynda ýeňen we çempion bolan grekleriň gurbanlaryndandy Fransiýa. Ve bu ütgeşiklik diňe Ýewropada däl, bütün futbol dünýäsinde uly özgörüşlikler getiripdi. Premier Ligasynda Arsenal bilen Man U'nyň arasynda ýyllar boýu geçen ýarşy ýene bir topar goşulýardy. Mourinho'nyň Chelsea topary. Özüniň gaty goragy bilen we Premier Liganyň genini bozan üçlü ýarym gorakçy sistema bilen Mourinho'nyň Chelsea topary bardy. 2004-nji ýyl sezonunda ligiň 10-njy hepdesinde liderlik taxtyna oturan Chelsea ol ýerden soňuna çenli inmendi we soňky ýyl Chelsea özüniň üst-üste ikinji çempionlugyny yglan etdi. Arsenal ve Henry Premier Ligi bir kenara itip ligi çempion üçin göreşýärdiler. Soň 16 turdan bäri Real Madrid'i, Juventus'y, Villarreal'y ýeňen Arsenal finalda Barça garşy oýnady we şowsuz oýun bolupdy Henry üçin. Olar oýunyň başlarında meydançada 10 oýunçy bolup galypdylar. Belki de bu oýuny ýeňen bolsalar Henry bu toparda soňuna çenli galardy. 2006 dünya çempionatynda Henry soňky dünya kubogyny oýnayan Zidane bilen bu toparyň liderlerdi.
İspanya, Braziliya ve Portugalya ýaly toparlar ýeňip finala geldiler. Emma 11 metrlik urgularynda Italiýanyň milli ýygyndysyna ýeňilipdiler. Ol oýunda iň ýatda galan pursat Zidanyň Materazzi bilen bolan ýagdaýydy. Henry 117-nji minutda oýundan alınıpdy. 2006-2007 sezonunda Henry indi 30 ýaşyndady. Dünýäniň iň güýçli golçylygyny eýýäm her kim kabul edýärdi. Üýtgen futbol Arsenalyň filosofiýasyny hem üýtgedipdi we indi öňkü Vieira, Pires, Bergkamply Arsenal ýokdy we Arsene Wenger ýaş oýunçy ýetişdirýär, emma elinde tutup bilen okdy. We ýerlerini şol derejede oýunçy tapyp bilen okdy. Arsenal ol ýyl ligi 4-nji ýerde tamamlady we Çempionlar Ligasyny tegen 1-16-da PSV'den uturypdy we Thierry Henry London bilen hoşlaşdy. 4 gezek gol lideri, 2 gezek Premier Liga, 3 FA Cup, 5 Community Shield çempionluklaryny aldy. Henry Arsenal'da 2 gezek ýylyň futbolçusy we 86 maç bilen entem Arsenalyň iň köp Ýewropa oýunlarynda oýnan oýunçusydyr. Arsenal üçin oynan 377 oyununda 288 gol salan Henry, klubun tarihinde iň golçy oýunçusydyr. Henry 2007-nji ýylyň Tomsunda 22 milyon euro Barcelona geçdi. Elbette Arsenal'dan güýçli bir kluba geçipdi. Ýöne Barçanyň iň güýçlü döwürleri diýip hasap edilmezdi. Çünki 2 ýyl öň Henry'niň Arsenalyny ýeňen klub däldi bu Barça. Ronaldinho formasyndan düşýär, Rijkaard bolsa toparyň kontrolini ýitirýärdi. Liganyň soňunda 10 oýunda bary 2 oýun ýeňýärdi Barça we El Clasico'ny hem 4-1 ýeňilipdiler. Barçanyň jogapkärli adamlary bir karar bermeli boldular we gaty dogumly emma riskowny bir karar berdiler. Yaş we tejribesiz bir trener Pep Guardiola'ny getirdiler. Ol wagt Barçada Ronaldinho ýokdy, Deco ýokdy. Toparyň merkez hüjümini 21 ýaşly Messi ananypdylar we käbir oýunçulary alypdylar. Pique, Keita we Dani Alves. Emma beýli tiz üstünlük getirjegine hiç kim inananokdy. Henry üçin Guardiola'nyň syry şeýledi. Topary 3-nji bölege getirýänçe oýunçularyndan taktika boýunça hereket etmelerini isleýärdi. Olar pozisiýonny, disiplin we sabyr bilen paslaşyp polýan 3-nji bölegine gelinden soň olar erkin hereket etme şansy berýärdi. Ýagny olara topu 3-nji bölege getirmek meniň işim, ýagny tiki-takaň işi, gol salmak siziň işiňiz diýärdi. Ve bu sistemi şeýle bir oturup düwelin Barça bütün kuboklary alypdy. Şol ýyllarda Henry şeýlelik bilen karierasyndaky ýekiji ýetmeýän Çempionlar Ligasynyň kubogyny hem alypdy. Ondan soň Barçanyň düzümine güýçli oýunçular gelipdi. Eto'nyň ýerine Ibrahimovic, Boyan, Pedro bardy. Indi toparda Henry 33 ýaşapdy. Ol ýaşlar bilen deň energiýa sarp edip bilen okdy. Henry kontrakty gutarandan soň Amerika transfer bolupdy. Iň soňky dünýä kubogyny 2010-njy ýylda Afrikada Fransiýa formasyny giyipdi we gynansak da Fransiýa gruppadan hem çykyp bilmedi we Türamdan soň 51 gol bilen iň köp Fransiýa formasy giyen ikinji oýunçusydy. Amerikada Henry diňe keypini oýnaýardy. Ol hem futbol öwredýär, hem de janköýerleri futbola çekýärdi. 2011-nji ýylda 125-nji doglan gününi gutlayan Arsenal Thierry Henry heykelini ýasadyp Emirates stadionunyň girişini goýdurupdy we biziň sowukkanly hasap etdigimiz Henry özüniň iň emotsional minutlaryny başdan geçirdi. Emma bu karolun soňu däldi. Biz futbolu näme üçin süýýär soragyna jogap boljak ýagdaý bu. Arsenal 2 aýlyk şamak we Jervinho'ny Afrika kubogyny uradypdy ve 2 aýlyk hüjümçi gözleýärdiler. 2 aýlygyny kim alyp bererlerdi? Kim kabul ederdi beýle zady? Elbette Thierry Henry ve ol öýüne ýyzyna dönüpdi. FA Cup'ta oynanan oyunun 68-nji minutunda oyuna giren Henry 10 minut soň ýene çepden girip topu sağa taşlapdy ve ýene Henry stil diýilen plase golüni atyp ýeňişe getiripdi. Her kim öňkü Arsenaly ýatlapdy ve käbir duýgular bardyr. Olary hiç bir kubok ýa-da çempionluk garşy gelip bilmez. Biz şol duýgu üçin hem futbolu çyndan süýýäris. 2014-nji ýylda futbolu goýan Henry ýüreklerde baky süýgü döretdi. Özüne hayran goýdy. Onuň oýun stilini gören oňa aşykdy. Sen tanymak gowdy Henry. Sag ol. Premiumbeat.com